Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarında çilim gaýtadan satyga çykaryldy. Şeýlede paýtagtda un, şeker, ahal ýagy we çilimden soňra Türkmenistanda öndürilen Coca-Cola önümleri hem çäkli möçörde satylyp, bir adam onuň diňe bir utusy berilip başlandy. Azatlyk radiosynyň paýtagta habarçysynyň tasdiklamagyna görä geçen hepdäniň sişenme gününden başlap döwlet eýçiligindäki dukanlarda çilimiň satygy ýatyrylypdy. Aradan bir hepde goly wagt geçen soň 20 awgustda onuň satygy çäkli möçörde gaýtadan dikildi. Her adama 2 utu çilim satılıp başlandı. Şunun iyiden zandan harat derslerden dersin ardından başlap tuzda dukanlarının önüne novatlar senaryer verip çilim için novata dronların novata oldu. Ayağın özleri tutmasından çilim satlarını bir yıldan koprak bastılar kadar şu çilim erkadında novata durdu. Sonra dukan açılanına İrfan 8'den başlap şu dukanlarda çilim satılını edilen yani birele 2 uçdan nereye bakarım 20 yaşmanı. Dip Aşgabatda yaşayan Sinçi Amanmurat Bugayev her bir dukanyň öňündäki çilim nowatlarynyň 100 adama çenli ýetendigini gurrun berdi. Aşgabatyň berkararlyk etrawyna değişli 79-njy dukandan, Bagtyarlyk etrawyna değişli 20-nji dukandan we Türkmen Bakaleýa Döwlet Lomay Bölek Sowda firmasyna değişli 3-nji dukandan çilim satyn alan adamlaryň azatlygyň yerli habarçysyna aýtmagyna görä, bu sowdany kotlarynda çilimiň satygy ortaça 1 ýa-da 1,5 saat dowam etdi. Türkmenistanda durmuşda umuman giňden ulanýan haritlaryň şolsanda çilimiň un, şeker we ösümlik ýagy ýaly azyk önümleriniň gytçylygy wagtal ýüze çykýar. 2016-2017-nji ýyllarda ýurtdaky iň gyt haritlaryň biri hem çilim bolupdy. Aljylar çilimiň satygynyň ertir hem dowam etjekdigi ýa-da etmejekdigi barada sorandy. Dukan satyjylary bu barada özlerinde hem häzirlikçe anyk maglumatyň ýokdugyny aýdyp jogap berýärler. Halbuki tostları foraktırlar bu hapsırlardan. Bunun sorduğunu ertirme hem diye olur bilen radımız yok. Eğer ertirin sonuç etraf sözler merkezinden ya da olmasa şimdiden sonra her gün bu kanada yürüyse ammarlarda haklanıyor. O yerlerden yürüyse bu konudan iyi verseler fakat yerin verelerin arazımız yok. Şöyle bir düşündürtürler. Dip Bugayev gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanda uzyn nowata durulup ýaşaýjylara çäklendirilen mukdarda satylýan haritlaryň hatarına yeni biri goşuldy. Geçen hepdäniň şenbe gününden başlap döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlarda her adama Türkmenistanda öndürilen yarım litrlik Coca-Cola'nyň diňe bir gutusy satylyp başlandy. Ýatladyp geçdik mundan owul Coca-Cola dukan tekçelerinden bir ay çemesi ýitirim bolupdy. Birine bir kap yarım litrlik kola berdiler. Onda bahası sokakta çıkarılan 5 manat bulunması yiyen bir 2 unun devamının üstüne yine de 1 manat koşturlu 6 manattan fatyalar. Onun adımları diğerler fatıcılara yarım litrlikle bir sağlamış kolası. Bunun bulunak suyuda onun da diyen rastları. Bir nedeni diye yokurdan elinden göküzüne eğer çok verilir 2 tane kola çıktığını işten kovulmak yağılması son kanser hopumuz var. Şimdi bizden kıymetlerini taksirler düşündürüyor. Dip Bugayev belledi. Ol hususy eýçilikdäki dukanlarda orset ýaly daşary ýurtlarda öndürilen 1,5 litrlik Coca-Cola önümleriniň bir utusynyň 45 manatdan satylýandygyny ýönüminiň köp maşgalalaryň maddi eliterinden ören ýokurdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Türkmen häkimetleri bu haritlaryň gytçylygy ýa-da onuň sebäpleri barada kelam agy söz aýtman gelýärler. Munyň deregine resmi mediada ýurtda azyk bolçulugynyň üpçün edilendigi, dukan tekçeleriniň dürli näz nymatlary bilen doludygy barada reportajlar görkezilýär. Emma yerli ýaşaýjylar we tynçylar Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwri bu görkezilýän reportajlaryň hemde azyk haritlaryň çäkli möçörde bolsa-da satylmagynyň adamlary aldamakdan we olaryň ar şikaýet etmeginiň öňüni almaga synaşmakdan başga çäre däldigini aýdýarlar. Şimdi arkadaşlar sanat kasıp adımları verilecek bolsalar diýýär, kasıp durýar, ona hiç yok bu şimdi. Öyle adımların doğrusuna uğraştığına koyulduğunu bunlar Türkmen meselesinde adeta 4 saat diye şöyle her kişinin ayrı koluna oturup duracak bolsa onunla başka işler gerekli. Dip Sinçi Bugayev sözünü jemledi.